Russiya Günnogor Luhansk sevtindäki hüjümlerini güýçlendirdi. Ukraina goşuny 23-nji maýda Severodonetsk şäheriniň daşyny gawamak tagarlatynyň çägini Rus goşunlary tarapyndan giýje günni dyngyzy bombalananyny aýtdy. Şu aralykda ABŞ-nyň prezidenti Joe Biden Russiýanyň Ukrainanyň milli kimligini ýok etmek isleýändigini öýdürdi. Britaniýanyň Ukrainadaky söwüş şereketleri barada çap edýän günnelik aňtaw maglumatlaryna görä Russiya Luhansk sevtindäki Severodonetska hüjüm etmek üçin bu sevte Terminator tanıklaryny iýeren emeňdiýär. Ukrainanyň günnogoruna barýan agyr söwüşler Russiýanyň öz goşununa hem agyr zar burdy diýip Britan aňtaw gullugy aýtdy. Aňtaw gullugynyň hasaplamalarına görä Russiya Ukrainada kurşun ilkinji 3 aýyny Sowet Soýuzynyň Awganistanyňky 9 ýyllyk uruşda ýitiren eskerlerine barabar mukdarda harby gullukçysyny ýitirdi. 23-nji maýda Tokioda Aziýa sapary wagtynda guralan Medvedev ýygynyna çykyş eden Joe Biden Russiýanyň mektepler, teatrlar, hassahanalar we muzeýler ýaly raýat teskalaryny bombalamagynyň Vladimir Putiniň 24 fevralda başlan soýuşynyň arkasynda ýatan hakyky niýetini açyk görkezýändigini aýtdy. Men Putiniň etjek bolýan zadynyň Ukrainanyň kimligini ýok etmekden ibaratdygyny ananýaryn diýip Biden aýtdy. Ol Ukrainany basyp alyp bilmeýär. Ýöneňiň kimligini ýok etmäge synanyşyp biler diýip Amerikan prezidenti sözüniň üstüne ýetirdi. Rus goşunlary Severodonetska zawd etmäge synanyşdylar. Ýöne şowsuzlyga oçuradylar diýip prezident Vladimir Zelenskiň edarasy aýtdy. Hogan zarbalar arkaly infrastrukturany weýran etmek bilen hüjümlerini güýçlendirip gaýta böwütüp geçmek synanyşyklaryna garamazdan Ukraina goragçylary soňky 24 sagatyň dowamyny Ruslaryň 11 hüjümini ýerine serpikdirdi diýip ýurduň ýaragly güýçleriniň baş ştabynyň 23-nji maý güni ýerden beren habaryny aýdylýar. Severodonetsk sevtiniň häkimi Serhiy Hayday gawagy almak synanyşygynyň çägini Rus güýçleriniň şäheri Belkastan ýykyp ýumurýanlygyny aýtdy. Russiýalılar 100.000 çemesi ilatli Severodonetsk şäherine tarap çäkli ýagdaýda öňe süýşenliklerini aýtdylar. Olaryň bir ýerde täze gawa gurmak niýetinden uralýanlygy saklanýar. Ukraina goşunynyň Facebook sahypasynda berilen maglumata görä 22-nji maýda Donetsk sevtinde parahat ilatdan ağzından 7 adam ölüp 8 adam yaraly boldy. Ruslar demirgazykda Ukrainanyň ikinji uly şäheri bolan Kharkowy, günortadaky Mykolaýew we Zaporizhia şäherlerini hem dyngyzy topy, raketa tutmaklaryny dowam etdirdiler diýip Ukraina resmiýleri aýtdy. Hayday Russiýanyň giň sevtden getirilen güýçleri, Kharkow sevtinden ýa-da çeklenleri, Mariupolyň gawagyna gatnaşan güýçleri, Moskwany gollayan separatist söwüşçülerini, hatda Sewerden getirilen täze güýçler hem bir ýere jemlendigini we Donetsk we Luhansk sevtlerine diýen hüjümlerini güýçlendirýändigini aýtdy. Britan harbylarynyň 23-nji maýdaky günnelik maglumatyna görä, pes derejeli taktika, howa goragynyň ýeterlik bolmalygy, çeýeligiň pes bolmagy ýaly faktorlar netijesinde Russiýanyň çekýän ýetkileri Donbas hüjümlerini has ýokarlanýany salym edýär. Ukraina resmiýleri uruş başlanaly bäri ýaragly güýçleriniň hataryndaky pidalaryň sany barada azad aýtdylar. Ýöne prezident Vladimir Zelenski 22-nji maýda geçirilen Medvedew ýygynyny günnogorda her gün 50-100 aralygyndaky Ukraina söwüşçüsiniň öldürilýändigini aýtdy. Şol aralykda Birleşen Milletler Romasynyň 23-nji maýda çap eden maglumatyna görä, Russiýanyň Ukrainada başlanan uruşy dünýädäki bosgunlaryň zor bilen ýaşaýan ýerinden göçmäge mejbur bolan adamlaryň sanynyň ilkinji gezek 100 milyondan geçmegine alyp geldi.